Umide sen hak yolunda. Sen hakkın var, hukukun var. Bu yerde bizem şonu bilip duruz. Şoň üçin sen arkaňda dursam aýdywan duruz. Bizim hemmemizin hakkımız var. Biz indi göne giderisde dowam ederiz. Indi soňuna çenli yeteriz. Men şunu aýdaýyn. Ýene de aýtjak, men goşjak zatym şu ýerde. Çyndanam Umide sen dogry aýdýan. Sen prosta ýönekeýçi ene. Sen öz çağaňy gorajak bolup edip otirsin. Öz çağaňa bir düwüm çörek getirjek bolup otirsin. Sen şu wagt öz çağaňa medikament berip otirsin. Onam zatka berip berip otirsin. Näme üçin olar ene şu korrupsiýanyň başynda oturan nemelere garşy nemeden aklar, göreşen aklar. Mahkama size şu neme? Siz mal, sizi mal hükmünde görýär hökümet. Mahkamalar, siz malsız. Животные. Sadece benim küçük oğlum türmede yani hazır ulu oğlum ama izne düşürerlerine mesela SMS'lerini uğrattım ben şurada yazılan ben şu 6. adyanın adamları da yazılan ben bizler oldum bu polislerden de uğrayamışlar oğlumu seslerine bir neçe videomda koydum seslerine dinlensin elektroşoka tutanlar oğlumu ulu oğlumu indi ulu oğlumu izne düşürerler hissadan başarıp bilmeyiniz ben hazır ne hazır şurada çemen bilen video çek oturuz. Onu az büyün koyar, bilmem büyün ya ertir koyar videonu. Ondan öňem 29. yanvar günü ben Halmurat Söyünüv, Sapary Kılmyk bilen şu öňünden taýýarlyk videomu koydum. Çekip koydum taýýarlap. Sen koyandan sonra bu videonam koyacak kanala, hesime kanalam, taga kanalıma koyacak. Hemme nire ýaýratmaly bolsa ýaýratjak. Näme üçin de ben geçen videolarımda aýdyp geçtim. Meniň çağlarymdan elinizi aýyrın dedim. Meniň çağlaryma yine bir gezek yamanlygyňyz edýse, men bütün dünya sesimi dinle duyurjak dedim. Ine şu nämede oturun men. Näme üçin dedim men ene hayvanam, bir hayvanam çağasyna bir deýjek bolsa ýavrusuna näme dyrnağını görkesi. Men hem şuna da oturun çağlarym hakkı üçin. Şunun üçin maňa hiç kimin maňa elini dokunmağa hakkı yok. Başaryp bilmeýiňiz. Azady şey edip nemeden